Faraply muallimlerden ýaşyl renkli ýörüýtür uçgu depter satyn almak talap edilýär. Türkmenistany häkimetler garamagyna kylary bir galypa salmak çärelerini täze talaplar bilen has bir güýçlendirip başlady. Ozal erkek muallimlerden tahyýa aýal gyzlardan milli libas giýmeklik talap edilen bolsa, mundan beýlek olaryň göterjek ruçkalarynyň we bloknotlarynyň rengi hem döwlet tarapyndan kesgitlenýär. Bu maglumatyň jikmejikliği barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 17 fevralda habar berdi. Fara we Trawynyň 4-nji, 7-nji we 2-nji mekteplerine işleýän muallimlerden inni 5 sany ýaşyl renkli ýüzüne haly göýleriniň suraty çekilen ruçka bahasy 45 manat, hem-de bahasy 50 manatlyk ýaşyl bloknot satyn almak talap edilýär diýip habarçy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä agdalýan ýaşyl renkli ruçkalar iň gymmat hasaplanýan ruçkalar bolup, olar Türkiýeden ýurda import edilýär. Türkmenistanda ruçka depteri öndürilmeýär. Diňe türkmen tarapynyň sargydy bilen Russiýada, Türkiýede we Hytaýda öndürilen ruçka depterler ýurda getirilýär diýip habarçy maglumatyň üstüne getirdi. Täze milli öwüşgün çaýlan ýaşyl renkli ýüzüne haly göýlerine agyşlanan ruçkalar hem-de ýaşyl renkli depterçeler synçylaryň sözlerine görä muallimleriň ýygnaklarda belli galmaklary üçin talap edilýär. Türkmenistanda geçirilýän ýygnaklarda olara gatnaşyjylaryň belli galmak medeniýeti döwlet telewizionynyň şekillerinden ma'lum bolşuna görä döwlet başlygynyň ýokary derejeli resmiler bilen geçirýän ýygnaklaryna ministrleriň alýan belliklerinden gözbaş alýar. Ministrler ýa-da pudok ýol başlary prezidentiň ýygnaklaryna başagaý belli galyp bu ugurda beýleklere nusga bolýar. Galibertede muallimlerden edilýän ýaşyl ruçka talaby döwlet mediasyndan ma'lum bolşuna görä ýokary wezipeli işgärler hem bir ýam öz içine alan çemeli. 11-nji fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmen parlamentine deputatlar bilen geçiren duruşugyny döwlet telewizionynyň şekillerine görä deputatlaryň we beýleki emeldarlaryň ýaşyl ruçkada bellik alyşlaryny synamak bolýar. Ýöne videolardan görnüşinden ýaşyl ruçkalar onu götürýän adamyň statusundan hem belli bir derejede habar berýäne meňzeýär.